Türkmenistanyň harby gullukda özüni helaklan eskerin işi boýunça derňew tamamlandy. Hiç kim günäkär bolup çykmady diýip Türkmen News habar berýär. Neşriň maglumatyna görä, geçen ýylyň noýabrynda harby gulluga çağırılan Sapar Murat Jumabayew 8 fevralda Daşowda hastahanada özüni helaklady. Aşgabatdaky Halkara Insanperwerlik we Ösüş Universitetini üstünlükli tamamlanan ýigit bu hastahana harby bölümde janyny kastetmäge finansyk edenden soň ýerleşdirilýär. Ol öz pazygaly ölümünden öň garyndaşlaryna gullukdaşlary we ýokary derejeli ofisiýerler tarapyndan ýygyderli urulup ýenjilişini, harby bölümüň ýolbaşçylarynyň bu hili ýagdaýlary baş galdyrmaýanlygyny gürrüň beripdir. Neşriň çeşmeleri mundan öň Goranmak ministrliginiň we harby prokuraturasynyň bu işi bastyrýysdyr etmäge çalışýanlyklaryny habar beripdi. Adatlyk radiosu geçen ýylyň awgustynda 18 ýaşyndaky esker Öwedal Ekaýewiň Balkanabadda harby gulluk edýärkä Dedawşinanyň agalygyň pidasy bolanlygyny, ol ýerde ýene bir eskeriň ölenligini habar berdi. 20 awgustda ölen iki esker öňden gulluk edip ýörenleriň kemsitmeleri we soňundan özara urşulmagy netijesinde wepat boldy diýip adatlygyň habarçysy Ekaýewiň jesediniň garyndaşlaryna jaýlamagy berilenligini, emma ölümüň sebäbini düşündirmänliklaryny we derrew ony jaýlamagy tapşyryp, bu arada hiç kime hisat aýtmazlyk hakyny dilhata alanlyklaryny hem sözüne goşdy. Şu hili ýagdaýda eskeriň pazygaly ölüm barada daşary ýurt nesirlerine habar berilmese, bu hili fakat köplenç bilinmeýän galýar we eskeriň en atasynda hiç bir kompensasiýa tölenmeýär. Emma habar çykan ýagdaýynda häkimetler käte eskeriň garyndaşlaryny nähilem bolsa köşeşdirmek synanşygyny edýärler. Aýdaly Serkedawatda Türkmen Owan araçagyny gulluk eden Süleyman Oradowyň ýygyna galan ejesini 19 ýaşlaryndaky doganlaryny adatlykda habar çykandan soň merhumyň 40-ny sogmak üçin adawluk kömek edildi we 20.000 manat beçörüne kömek beriljekdi aýdyldy. Türkmenistany eskerlerdiňe Garak Uçakdaky harby bölümlerde däl, eýsem paýtagyt Aşgabatda prezident gorayan polkda hem her türlü agyr ýagdaýlara sebäp bolýar. Aşgabatyň Zirdebil taşlanýan gapyrjaklary Girdeji çeşmesine we dawa döredýän ýerlere öwrildi. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä şunlar Zirdebillere bolan islegler göz görteli artypdyr. Hapa-hupalara töwerek taşaratlayan jemaat gulluklarynyň işgärleri şeýlede gün görmek üçin serýişdeti bolmadyk adamlar isleg bildirýärler. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä paýtagtyň Gurilatly etrapçylaryndaky köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary hapa taşlanýan gapyrjaklaryň öňündäki dawalara ýygy-ýygydan şaýat bolýarlar. Olaryň sözlerine görä köplenç ýerli jemaat gulluklarynda işleýän işgärleriň hem köçe süpürjüleriň arasynda dawa turýar. Zirdebiler ugrunda töweşgirdiýär köçe süpürjüleriň arasynda hapa taşlanýan ýerlerdäki resurslar ugrunda ýakalaşmak edýär. Hatda ýaşlar ýumrugyny çenäp sögünçler bilen garrylaryň üstüne topulup bilýär diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 7 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä köplenç hapa döwürýänler Zirdebilleriň arasynda çörek gözleýärler. Şeýlede karton, çüýşe we plastik suw gaplaryny aktarýarlar. Ýyl içinde baklaşka diýilip adlandyrylýan plastik suw gaplary has köp talap edilýär. Sebäbi olary ujypsyz tölegler üçin soň tapşyryp bolýar. Olaryň ugrunda aýratyn bir görüşgidýär. Plastik baklaşkalary köçe süpürýän aýallar we erkekler, ýaşaýjylar ýygnaýarlar. Soňky wagtda köçe süpürjüleriň arasynda talaňçylyk gözýär. Her kimin nowatçylyk edýän döwründe toplanan möçberi bar. Indi erkekler aýallaryň üýşürenlerini açaçan ogurlap başladylar diýip habarçymyz Aşgabatdan gürrüň berýär. Şeýle ol käbirleriň başgalaryň hapa döwürüp toplanan zatlaryna, olaryň gözüniň öňünde el urmak, güýç bilen ellerinden gaňryp ekitmek ýaly wakalaryň däligini gürrüň berýär. Ýa-ni ýakynda köçe süpürjüleriň biri diň jalmak üçin oturan wadyna onuň ýanynda duran baklaşkaly haltany köçeleri arasylayan ýigit elinden gaňryp diýen ýaly alyp gitdi. Denan aglap kaldy diýip habarçymyz aýdýar. Soňky aýlarda Türkmenistanyň paýtagtynda Zirdebilleri döwürýän adamlar esli köpeldi. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň hapa taşlanýan ýerlerine aýlanýan adamlar imäge zat gözleýänler üçin azyk önümlerini gaba salyp hapa üçin niýetlenen gapyrjaklaryň içine salman gapdalynda goýan ýaşaýjylar şeýlede Zirdebillere eýçilik etmäge synanşýan we gelýän adamlary kowýan garawullar barada ençimege de habar beripdi.
Türkmenistanda dowam eden güýçli ykdysady çökkünlülük, agyr işsizlik ýurdilatynyň gazanjyň gözleginde daşary ýurtlara köpçüliklen gitmegi, bahalaryň ýokarlanmagy we ilatyň maddi ýagdaýynyň gitdigiçe yaramazlaşmagy ýaly problemalaryň dowamında türkmen ýolbaşçylary garyplyk meselesini görmezlige salýarlar. Döwlet habar beriş serişdeleri ilatyň problemalaryny düýpden agdamaýarlar. Soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistan iňňän uly ykdysady çökkünlüligi başdan geçirýär. Bank puwdagyndaky maliýe krizis, bahalaryň ýokarlanmagy, adyk gytçylygy, un we çörek ýetmezçiligi barha güýçlenýär. Şu günler türkmen häkimetleriniň helakçylikli COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça giridýän çäklendirmeleri bilen bir wagtda Türkmenistanda adyk krizisi hasam agyrlaşýar. Yurtdaky hereket çäklendirmeleri Lewapdan Aşgabatda gezlini gatnaýan taksileriň peýda bolmagyna getirdi. Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen girdilen hereket çäklendirmelerinin girdeji çeşmez hökmüni peýdalanýanlar barada habarlar gelip gowuşýar. Vilayetlaryň arasynda awtolog gatnaw hemde raýatlaryň hereketi 20 martdan başlap näwelli möhneteçeni çäklendirildi. Bu çäklendirmeler öz güýjüni saklayan Mahala Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan Aşgabatda gezlini gatnaýan taksiler barada habar berýär. Koronawirusyň ýokdugy aýdylsa da vilayetlaryň arasyna hereket ýapyk bolmagyna galýar. Lewapdan Aşgabatda gatnaýan gezlin taksiler peýda boldy. Bir adama ýol narhy 1200 manat diýip habar çaýdýar. Habarçynyň tasdiklamagyna görä gezlin taksiler adam gatnatmak üçin polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň ýollardaky gödäwçilik nokatlarynyň gijelerini sowlup geçýärler. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri mundan ozal türkmen polisiýasyna şol sana polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleriniň arasyna endemik häsiýetli giň ýaýran pary medeniýeti barada habar beripdiler. Vilayetlaryň arasyna koronavirus sebäpli girdilen hereket tertibiniň çägini bir vilayetden başga vilayete gidip gelýän adamlaryň hereketini Türkmenistanyň içeri işler ministrligi gödäwçilik edýär. Wagtlaryň düzgüne laýyklykda adaty raýatlary vilayetlaryň arasyna diňe gaýra goýulmasy ýagdaýlarda hemde saglyk kepilnamasy bilen hereket etmäge ruhsat berilýär. Habarçymyz Aşgabatda barmak üçin vilayet ýaşaýjylaryndan talap edilýän resmi namalar barada habar berýär. Raýatlar paýtagty resmi nama düzedip barmaly diýip habar çaýdýar. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatda barmak üçin adamlar dem alyş ýollary inçe kesel, gan seljermeleri, allergiýa, gulak burun we ruhy saglyk boýunça saglyk kepilnamasyny almaly. Şeýle-de polisiýanyň ilaty hasaba alyş boýunça ýerli bölümünden pasport stoldan ruhsatnama almaly. Bu resmi namalaryň esasyny Aşgabatdan vilayetlere çakylyk haty gurulýar. Hemde şol hatyň esasyny vilayet ýaşaýjylaryna uçura ýa-da otla bilet satyn almagy ruhsat berilýär. Bu dokumentler üçin ýurdun grajdanlary 2000 manat töweregine çykdygy etmeli bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Beýleki tarapdan gezlin taksileriň üstü bilen Aşgabatda barýan raýatlar 1200 manat çykdygy bilen töwekkülçiligi boýun bolýar. Saglyk işgärleri gowy gazanç edýärler goşa durnak içinde diýip habar çaýtdy. Global pandemiýanyň fonuny Türkmenistanyň saglyk puwdugynyň işgärleriniň oňa garşy göreşde duçar bolýan töwekkülçilikleri we kynçylyklary barada olaryň iş şertleri, olar üçin ýörüýte lukmançylyk eşikleriniň üpjünçiligi barada döwlet media we medeniýet serişdeleri habar bermeýär.